Gaşyay. Bir dilbere duş geldim, gazmasy gök gaşyay. Gün hayrandır görkünnün hyjalatda dolgunay. Janyň merteň jaýyzdyr, beýle sypat mahbuby, hiç görmedim anyň deý başy dogry bagdatay. Gulgula düştü gopy hem düştü çeňe, çeň şowkundan o nigarny nalaga düşdü nay. Ne aşirettir aşığı cennet içre cemali, ayrılıkның ataşy tamu içre weylu vay. Ol diýdi dildardan, bolmagy sen bibekri. Galmagy sen meniňde, akly ady görkebay. İstese alimlaryny şeytan eder o dilber. Halaganna halillik oglunna berer pay. Magtym ulumudama doga kılar dergahı. Fail men mahrum etme dergahından ya Huday.